Bayramçyk münasibetde geçirilýän dabralara gatnaşmak üçin biri hormatly prezidentimiz geldi. Arkadagy gahrman serdarymyz bu ýerde mehirli garşylandy. Bu ýerde hökümet agdalary meşhur ahyrdyky bedewi piyadanyň heykeliniň açylmagy münasibetli hormatly prezidentimizi we gahrman arkadagymyzy tüý sürekden gutlap, berk jan saglyk, uzak ömür, ýyl ýurt täkwitli işlerine uly üstünlikleri arzu etdiler. Hormatly prezidentimizem hemmelere şanly seni münasibetli gutlaglary beýan edip, bu ýerde ýadygarlyk surata düşdi. Hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, häzir bolsa, hormatly prezidentimiz mehriban enesi Oğlabat inäniň öz elleri bilen örüp, miras goýan alajasyny Dağhan adly bedewiň boýnudan ýa. Ene mehri nesillere medetdir. Ene mirasy mukaddeslikdir. Bugün döwletli ojokda asylly däpler dowamaty uzaýa. Ýagşy ýörelgeler mertebe mukam bolup, nesillerden nesillere yol salya. Arkadagly gahrman serdarymyz mehriban käwesi oğul gerek ejeğinin öz elleri bilen örün alajasyny Arkahan adly bedewiň boýnudan ya. Bu pursatlar bugünkü tutumlu toy dawaramyzyň şadlygyny hasy artdyrýar. Alajada ejeğinin we gündüziň aýlanşygy bardyr. Alajada görür gözüň renki gymmaty bardyr. Şeýdir, ol dowamatlygyň ýoluňy taýgarmagyň ebedilik nysany öwrülendir diýip, gahrman arkadagymyz ömrümiň manasynyň dowamaty adly kitabyny belleýär. At arkasy gutly bolsun, gahrman arkadagymyz. At arkasy gutly bolsun, arkadagly gahrman serdarymyz.